Salam, hormatly dinleyijiler. Bu gezekki gepleşigimizde biz Ýazgeldi Seyidov bilen web development ýagny website programming barada gurrun etmekçi. Ýazgeldi, hoş geldiňiz. Sağ olun, hoş gördük hemeňizi. Bugün sizin LinkedIn'inize girip gördüm. Full stack web developer diýip durda. Siz şol özüňizi başta birazjyk bir tanadyp, soňam şu full stack web developer'ın näme manaya gelýändigini bir açyp berjekmi? Bolar. Men Ýazgeldi Seýidiw özüm bärde ilki gutaranyň bölümme ýa-ni MBA Master of Business Administration diýip San Diego'da Southern States University'de gutardym. Bachelor sen Diplomam we? aspir. Ben dedim. Bachelor sen we? Sizin Neme master's degree aldım. Masters. Ondan näme okadyňyz? Onun Türkmenistanyna Döwlet Mähmet Azady ýadyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna otarpdym, ingliz dili bölümini. Maýly. Soň Daşow welaýatyna bir ýyl mugallim bolup işledim, atrabat getmeli boldy. Soň gullugym etdim, gullukdan soň şu mugallim bolup işledim, ondan soň bäri Amerika okuwga gaýtdym. Gelip şol TOEFL zady geçýänçem gidýär, bir ýarym ýyl wagt aldy, ondan soň şol San Diego'da o üniversitet tapyp şu taýda. Asıl men maksadym computer science okumakdy. Men şu Amerika gelmek maksadym şoldy. Computer science bärde näme de bolsa ösen. Ýöne maňa hiç kim oňaly gymmat zat diýip kan aýtmandy, bir tanışlamaň bir gurrun berip de onda kan özüm inanmazlyk etdim, özüm gözüm bilen göreýin diýip gelip Chicago'da kan üniversitede apply etdim, ýa-ni dokument taşyrdym. Olar kabul etdiler. Ýöne kabul edenden soň şu bahasyn zadyny öwrenýän welin güýjüň etjekler. Öýden kömek alasym gelmedi. Soň ýa-ni scholarship zady apply edýän welin dokument taşyrsan olara köplenç kabul eden o köplenç ýa-ni ýokary dereje baly isleýärler, oňa da köpsüne kan özüm dokument taşyrmadym, kan wagtymy harjasym gelmedi. Derrew şol aňsadyrak ýoluny saýlasym geldi we şu Master of Business Administration bilen dowam etdim. Olam näme esasy şol buhalteriýa ýene birde çyňaly management diýilen bölümleri öz içine alýar. Onu gutaramdan soňam işleýän urum kan göwnüme ýaramady. Şu entegam şu computer science, software engineering özüne çekdi durdy, şol website datlary höwes edýärdim, kompýuterde gurulýan applicationlara datlary, ýa-ni telefonlarda applicationlar. Ondan özüm gatdaldan höwesçiň okap başladym. Häzir diýeli 2018-nji ýylyň ýanwaryndan başlap diýenler şu özüm gyzyklanyp, içimde gyzyklanma döredide bir oglan özüniň şol kiçirek biznes üçin website ýasady. Şoň website'yna da menem köp goşdum gatdalna. Maslahat bermelilerine, öwrenmeli ýerlerini menem açyp okap öwrendim. Şol dizayn etmeli ýerlerine de menem köp ýerine kömek etdim. Şeýdibem şol oğlan bilen bilerek bir website ýasadyk. Ondan soň ol kan alyp çykdy, kan özüni update edip, upgrade edip website gowy ütgetdi. Ýa-ni başlangyç men üçin gaty gowy tejribe boldy şol oğlan bilen. Menem bilemek, oğlan bilenek ikimiz iki ýerden oturup gurdyk şu website. Şondan soň hasam köp höwes döredi. Görseň okasaň edip bolmajak zat ýok, hiçeli. Web development diýende esasy website urlary, web application urlary gidýär. Website biziň bilýän website'larymyz kompýuterde şol www diýip girýän welin, şoň hemmesi website girýär. Web application bolanada olam şu website öz içine alýar we ondan başga da internete bagly bolmadyk diňe kompýuteriň diýeli bir kompaniýanyň öz içindäki web bilen işleyen application'larına diýilýär. Ol network application bolup biler ýa-da internet bilen diňe kompaniýanyň öz içine değişli daşardan tapylmayan application'lar bolup biler. Bular hem şol web application biziň ormuzda değişli. Indi full stack web development diýilene näme zat? Aslynda website men web developer diýip aýdylýar. I am a software engineer ýa-da web developer diýen welin kompýutere gowy bilýän, gowy düşünýän programistler which stack diýip sorýar. Haýsy stack? Haýsy stack bolanada bölüm hasabyna girýär. Haýsy bölüm? Web development iki bölüme bölünýär. Asal ol 4-5 bölümdäki bar ýöne diňe şol web applicationlary gurmak üçin iki bölüme bölünýär. Frontend web development olaýan frontend stack diýip geçýär. Backend web development olam backend stack diýip geçýär. Şol ikisini bile goşsam full stack bolýar. İkisini bile edýän
programmistler, yani full stack developer bolýar. Şo front-end diýilýäni şol görünýän adama, ulanýan adama görünýän tarawy bilen baglanyşykly, şol back-end'em Şimdi arkasy bolmaly, dogry dälmi? bir televizori, bir televizori ýa-da bir kompýuteriň monitoryny mysal getirip alsak, bir front-end bolandan şu ekranda bilen görýän zadymyz hemme front-end bolýar. Front-end developer şol ekranda gyzatlary dizayn edýär, knopkalary, şu ýazgylary, şekilini, renklerini, nirde näme zadyň durmalydygyny, suratlaryň ölçegini hemme zadyny şol front-end developer diýär. Back-end developer hem televizoriň arkasyndaky schemalary, knop näme diýelik, kabelleri, zatlary gödegine getirsen şol back-end bolýar, televizoriň arka tarapy. Olamayam bizim ugrumuzda back-end developer hem esasy logikany ýerine ýetirýär. Meselem şu knopkany basanda şu knopka näme zady ýerine ýetirmeli. Ýa-da meselem suratyň üstüne basanda käwagty surat ulalýandyr, belli bir meç bereçendi. Şo zatlary back-end developer edýär umumanylygyna. Ýa-da diýeli bir poisk, search bölümi, gözleg bölümine bir biriniň adyny ýazsan ýa bir diýeli Google Maps'y gödegine getirsen, Google Maps'te sen bir şäheриň adyny ýazanda sana şu şähere degişli näme çykarýar, adres çykarýar, ýa bir adres ýazarsan şu adresiň yerleşim ýerini görkezýär. Şo logikany oturup back-end developer işleýär. Men okan bir online okumna men full stack developer okudum. Software engineering full stack developer bölümi. Bilem şol hem back-end hem front-end ikisini hem back-end üçin Ruby on Rails language ulan näme okuduk. Front-end üçin hem JavaScript we JavaScript'in esasy ýörgünli framework'y React.js öwrendik. Gapdanan hem HTML, CSS men onuň hem tejribem bardy, olaram üstüne has köp goşunt boldy we şeýdibem full stack developer bölümine sertifikat bilen fevralyň 4-üne, ýani şo 2020-nji ýylyň fevralyň 4-üne men şo sertifikat bilen uçurum boldum. Şondan märim şol orlarda işleýär. Doğru. Şol okuw diýeniňizni aslında birazcık açal diýsek, şol universitetde okadylýar, meselem computer science, ondan soň özüň öwrenip bilýän, hiç bir okuwa gitmän soň şolaryň arasynda durýan bir bootcamp diýilen tizleşdirilen programmaly okuwlar barda. Siziňki şol bootcamp'e girýär, dogrymy? Menki bootcamp näme diýen? Bootcamp'ler gatykän. Bootcamp bolanda edil biziň öňki mektepde goşmaça gatnan kurs ýalyk ýa-da bir kurjoklarymyz ýalyk bir zat bolýar. Ýa-da on näme başga bir öň ingliz dili zady okamak üçin kurslara zatlara gatnanýar bolan şolar ýaly kurs ýaly bir zat bolýar. Ýöne 6 ay umuman alanda 6 aýlyk bootcamp'ler bar. Şu 4 aýdan 6 aýa çenli dowam edýär bootcamp'ler. Bularyň hakyky universitetden tapawdy gaty uly diýsegem bolýar. Meselem universitetde hemme zady giňişleýin başdan aýak jikmejik öwredilýär. Universitetiň gerekli ýeri barmy ýokmy diýilen sorag hiç ýeri bolmaly däl. Ol hökmän okamaly universiteti. Men meselem özüm universitede okamany gönü bootcamp okudum. Men özümne bilmeýän zatlarymy dosýarlarymda görýän. Şolar universitede oturdy bilen olaryň bilim derejesi menkiden has ýokarrak bolýar, olar has jikmejik öwrenýärler hemme zady. 4 ýyl öwrenýärler olaryň, dogrymy? Olar 4 ýyl hakyky, 4 ýyl gatnap, 2 ýyl gatnap, 4 ýyl gatnap öwrenýärler. Dowam etsen 6-8 ýylda çykyp bilýär. Ýöne 2 ýylda ýa sen associate degree alyp bolýar. 4 ýylda da ýa sen bachelor's degree, esasy ýörgünde sen bachelor's da. Bakalavr. Ýa-da computer science okasaň bolýar. Men daje şolara da güýjüm ýeterdem öýlenýän eken özümi kynçylyga nemetmeýin diýip bootcamp saýladym. Bootcamp'im beter ardanam näle universitetler bilen deňeşdirden has ardan gelýär, birem gysga wagtda seni bir universitet derejesine ýetirýärler. Ýöne bootcamp'in universitetlerde näme gowy? Men näme üçin bootcamp saýladym? Birinciden gysga wagtda seni bir işgär edip ýetişdirýär. Bir kompaniýada bir ugurda işlejek bolan şol ugura näme degişli bolsa diňe şolary öwredýär. Meselem web developer bolanda universitetde web developer diýip bir bölüm ýok. Bolaýanda da ony gönü bir kompýuterde program ýazmak üçin nähilli näme zatlar ulanmaly, näde etmeli diýip doly öwreden oklar. O taýda giňişleýini öwredýärler, galany özüň alyp çykmaly bolýan. Bootcamp'te bir programmany gurmak üçin başdan aýak jikmejik hemme zady bilen başdan aýak baskançak edip öwredýärler. Haýsy programmalar saýlasaň has çalt işläp biler, gurjak programmaň, haýsy programmalar saýlasaň
diýeli bir ulaqan möçberdäki programmalary meselem Facebook, Instagram ýaly programmalary ýazyp bolar. Haýsynda aňsat gelir, haýsynda kynrak gelir. Şu zatlary doly saýlap bilmegi we çalp depkenne gurup bilmegi öwredýärler bootcamp'te. Diňe bir belli bir bölümüň, belli bir hünäriň başdan aýak jikmejik hemme zadyny öwredýärler. Hemme gurallaryny we hemme metodlaryny öwredýärler. Şoň üçin men bootcamp'y saýladym. Ýa-ni uje men bir üniversitet gutardym, ikinji üniversitede gidip bir biderek wagt ýitirip bermeýin diýip. Demem işin gapdandan okamagam kynrak bolýar, okuw kynrak gelýär umumyň alanyna. Şoň üçin bootcamp aňsat geldi men üçin. Doğru. Bu bootcamp'te sizinki 6 ay dediňizmi? Menki 6 aýda. Şol 6 aýda o tölegleri nälik aýdy belli başdan nämedir? Bir gymmadan badyr, arzanan badyr. Siziň okanyňyz näli? Meselem şo pula diýýärmi? Şo ondan soň iş ýagdaýy näli? Şolaryň statistikasy barmy? İş tap berme statistikasy şolary ýaly soraglaryň üstünde durup geçsek. Durup geçeliň asal pula diýýärmi degen okmy diýip men üniversitet barada bir aýtsam asal ýalňyş bolardy. Ýani asal her kimiň hem kellesinde şu sorag menen başlamam hem şu sorag gaterwet bimada etdi meni. Sebäbi bir pul töläp ilki puluny tölägenden soňra sen ýygyny almak kyn gaterwet ondan soň beren puluňam diýjekmi diýmejekmi onuň bilip bolanok. Şoň üçin men ilki özüm ganymat gyzyklandym 4-5 sany bootcamp'y saýladym. Asal yüzlerce bootcamp bar dogry aýtsam saýlap otadan gaty kan. Ýöne içinde çorba çykarlyk bir 4-5 sany men gözüme ýyldy. Şu 4-5 sanynyň içinden men soňuny 3-üsini saýladym. Men özüm Kaliforniýada bolamsoň 2 Kaliforniýada baryp gatnaby kap boljak, biri New York'da. Şo men saýlanymam soňlugy bilen New York'da boldy. Sebäbi müşterileriň şo okap çykan okuwçylarynyň ýazan kommentarylary şo New York'da has ýokary geldi. Has gowy zatlar ýazypdyrlar, işe yerleşdiriş derejesem has gowy diýip ýazypdyrlar. Şoň üçin men şunu saýladym. Menki 6 aýna $15,000. Ýöne men ýene-de bir saýlan maksadym. Beýlekiler hem şo $15,000'lykdy. Biri Google'ın Lambda diýen bootcamp'i, beýlekisem Hack Reactor diýip San Francisco'da biri bar, soň Coding Dojo diýen bardy. Olar hem hemmesi $15,000 töweregi, 15-17 töwerekler. Ýöne men saýlan okumyň esasy amatly tarapy kredide okap bolýar. Meselem diýeli bir mektebiň özüniň bir finansiv kampaniýasy bar, bile işleşýän şolaradan okuwçy kömek alyp, kömek pul alyp, sen okuw tölegini dolu şol kampaniýa töleýär, soň sen işe girýänçe şo kampaniýa mektebe içili töle getirmek gerek däldi. Men şoň üçin şo financial assistance alyp şeýde okudym. Hem amatly geldi, biderek pul çykaran ok, hem risk awad eden ok, hem näme diýin aýma-aý tölemek zat etmek gerek däl. Haçan işe gireňne beýleki kampaniýa bilen hasaplaşaýmaly. Mektep bilen dolu üzülşýän başyndan. Ay aňsat bolýardy onu. Bir eger pul ýagdaýyň ýetmän dursa-da hatça bir ýerden karz alyp okanýaly bolýardy, dogry. Bir karz alyp şol bir diýeli biri sen okuwyny töläp berýär, soňam sen dolu iş tapýançan garaşýa. Olar ýaly amatly pursat köp nemeler diýeli bootcampler ýa-da üniversitetler beren ok. Ýöne şu biziň men saýlan bootcamp'im Flatiron School New York'da ýerleşýär. Gidip okamadym, kanäşne men online okudum. Men özüm Kaliforniýada ýerleşýän ýurdun aňyr çetinde gidip ýaşajagam bolsa New York ama arzan ýer däl, şoň üçin online okudum. Online hem gaty gowy öwredýärler. Rassaniýalary we gurulan sistemasy şol website-de, web application-da okayan gaty oňat gurulan öwrediş sistemasy hem gaty gowy. Ýöne bir erwet tarapy islan wagtyň mogulýyma sorap islan wagtyň jogap alyp bolanok. Garaşmaly bolýar, ýa bir gün garaşmaly bolýar, ýa ýerden eçelini garaşmaly bolýar. Köplenje men giýje oturup öz başda okamsaň şo kellämeken girmeýän ýere, düşünmeýän ýerlerimi şo mogulýyma reski sorasyň gelýär, olam edip bolanok. Şo tarapy terserek bolýar online okadan. Inni mektebe beren pulun diýýärmi? Men ilkiler gaterwet närazyydym. Okap başlan wagtlarym köp dada düşünemokdym. Men gaýtym ýaly üniversitet derejesini görmedik bolsaň we jikmejik başlamasalar
aňsat gelenok. Sen boli menne öň hiç ýeli computer engineering bilen baglanşykly derece bolmadan hiç ýeli okuw görmäden şol mektepde okan okuwlarymyz informatika datlar. Şoň üçin maňa biraz kynrak geldi. Beren puluma gynandym. Bir 2 aýalyk ondan soň afaýwaş doly oturup başlady. Hemme zadyň özüm gapdaldan goşmaçyda okudum. Bootcamp'te esasy problema okuwçynyň özüne bagly eken. Şonu kan mugallimam aýtdy, kan bile okayan deňduşlarym aýdypdy. Özüň gapdaldan goşmaça wagt harjap, özüňi şoňa doly berseň, şonu bir zat alyp çykýan. Atak şoňa özüňi doly bermeseň, kan düşünmäni galyan we geçik gidýärlersiň. Mesela bootcamp gaty tirleşdirilen okuw bolan üçin bärde yetişip bolanok. Rastsane bilen doly yetişip bolanok. Yetişmäni böküp geçikseň hem bolýar, ýöne böküp geçikseň ýa-da her aýyň soňunda bir application düzmeli bolýar, bir programma, şol test tökmünde, şol egzameni geçen ýaly edip, bir programma düzüp şonu görkezýän okan zatlaryňdan. Maňa birinji aýda men dogry maýsam asmanyň düşen ýaly bolup galdym, ýa-da aýyň soňy gelipdir. Gurbam yetişmedim, zat edip yetişmedim, şonu bir günne bir gijede oturup, özümi zorlap, bir zat gurdum bolýan, geçdim şeýdip. Bir hili neme yetişmän galdym. Men şo birinji aýymy has rahat geçirjek bolup, başlangıçda arkaýynyp bara ýa-da egzamene dogry gelip galypdyr. Öşeýdi bir gijede gurup şol egzamenden geçdim men. Ýöne guranda adamam beter biderek hemde häzir seretseň biderek bolýar, ýöne deňduşlarymyň bilen deňeçer geldi. O wagt aldym. Şeýdi ben diýeli özüň ganimat wagtyny harjamasaň öwrenip bolanok. Meselem biz başlarymyza gidýär 40 adam bolup başladyk. Şoň arasyndan 10 12 adam bolup gutardyk doly. Galanlaryň hemmesi taşlap gitdiler kyn görüp. Ýarsyna taşlap gidenler bar, soňuna taşlap pulny aljak bolanlar bar. Degen ok diýen adam gatyken men okuw gutaramdan soň dogry maýsam maňa galan näme diýen kommentary men özüme degýär diýip aýtjak. Flatiron School'da okasaň beren puluňa degýär, öwrenýän adam şoňa degýär. İş tapyp berýärlermi ýok, iş gözleşenoklar ýöne. Seni taýarlaýarlar doly. Nädip iş gözlemeli, nirden iş gözlemeli, rezumeňe nädip taýarlamaly, haýsy ýerlerde näme diýen iş gözleseň amatly bolar we iş bahalaryny nädip alalaşmaly. Meselem saňa tölenjek aýlyklar alalaşyp bolýar bärde. İş gözlän wagtyň nädip özüňe diýeli bir gatnaşar ýalyk şol öz uruňdan gürleşer ýalyk adam tapmaly, networking diýäs muňa da. Internetden gözläp meselem diýeli men sen bilenem şeýle tanışdym ýadyňa düşýän LinkedIn'de bir-birimiz tapdyk şeýdi we ýazyşyp gitdik, soňra nomer alyşyp jaňlaşdyk. Men gaterwet neme kan adamlar bilen tanışdym şeýle networking. Kan köp peýdasy diýär iş tapmak üçin. Şu mektep esasy şo zatlara taýarlaşýar, iş tapşanok, ýöne iş tapaňdan soňra arkaňa durýar. Meselem referans bolmaly ýerine mektep kömek edýär. Men okuwçym mektebiň agraýam gaty uly, Flatiron School. Diýeli bir ýere baryp men Flatiron bootcamp gutardym diýsem, uje saňa seredişleri bir hili goja bolýar. Özüňe arkaýy nemese ýa-da 1-2 ýyl ýyldyna Amerikada number 1 boldy, bootcamp boldy. Şol okuwçylary ýetişdirmekde we işe ýerleşiş prosenti beýleki mekteplerden ganymat ýokarda durdy. Şol indi siz aýtdyňyz, bir topar ýüzlerçe, onlarça bootcamp bar, şol göze iýleni 4 bersan diýdiňizde. Şol haýsy kriteriýalara görä siz 4 bersanyny saýlap goýduňyz özüňize we meselem men ýaly biri bootcamp bilmeýän biri başda nämelere seretmeli bootcamp saýlanda? Şul gowy eken, şula onça gowy däl eken, muňa bir näme oturmaýyn diýmek üçin näme görä 2-3 sany punkt berip biler misiniz? Men näde bilmeli? Şu sorak gatygy sorak. Ya men üçin geçen ýyl men başlamaňka men üçin iň uly soraklaryň biri düşül. Bir ýyl şundan. Asıl bootcamping maksady üniversitet ýaly seni 4-5 ýyllap okudyp soňra näme diýen özüňe goýanak hissady. Bootcamping asıl maksady seni 6 aýyň içinde bir işgär edip ýetişdirmek we 6 aýyň içinde seni diňe okutmaganlar gapdaldan nädip iş gözlemeli, nädip sen soňra
özüň anketaňy taýýarlamaly, nädip işe tabşyraňdan şol menejerler bilen gürleşmeli, hemme zady saňa öwredýär. Asyl maksady şol. Şoň üçin hem men bootcamp diýende ilki gyzyklanıp gören zatlarymyň birinjisi şol statistikalara näme deňeşdirip göreňler, şol bootcampläriň haýsysynyň gutardyş talyplarynyň sany köp we haýsysynyň şol okuwy gutardanna uçurum edenne şolaryň işe yerleşdiriş sany köp. Esasy men üns beren zadym şol. Näçe meselen diýelim Flatiron bootcamp'ın ortaça işe yerleşdiriş prosenti statistikada 92%den 95%e çelli diýip dur. Diňe online okuwlar üçin. Atak eger klasa gidip okan bolsa 97%, 99% diýip dur. Men geçen ýyl gyzyklanıp görenden. Bilem Coding Dojo'dan hem ýokary geçýär, daşy Google'ın öz skulu şol mektebi bar bootcampy, Lambda ondan hem ýokary geçýärdi we HackerRank, näme Hack Reactor diýip bir bootcamp men gözüme ýyldy gatyga okudýarlar, ondan hem ýokary geçýär. Men birinji kriteriýam şul. İşe yerleşdiriş derecesi beýleki bootcamplerden ýokarda duran bootcamp saýlasaňyz gowy bolar. Doğru. Bu torun soň boşda galmaz ýa-da. Ha, o ýöne işe yerleşdirisi bular işe seni eltip şul işe girdip yerleşdiren ok. Olam göňüňde tutmaly bolar. Sen özüň iş tapýan, ýöne diýjek bolanym seni şo derejeye ýetirip taýýarlap biljek bootcamp. Uje şoňa eltenden soň sen özüň awtomatik işe gireniň bilmän galýan. Başga bootcampler seni o derejede taýýarlamany bilerler. Täbi statistikada hakykat aýdýar köplenç. Doğru, doğru. İkinji kriteriýa men curriculum boldy. Ýani raspsaniýasy, öwredilen temalary we öwredilen dilleri. Dogry maýsam men Flatiron bootcamp'ın Ruby on Rails diline dolu garşy. Men halam okyjyly. Munam garşy çykan deňdüşlerimizden gaty kän boldy, kän dawa etdik. Ýerine Python ýa-da başga bir backend language, Node.js ýaly bir zatlar öwredip bilerdiler. Ýene de Ruby on Rails entägem ýörgünli, entägem ulanylýa. Şoň üçin hem erwet görmedim we maňa iň esasy ýarandady ilki oturup näme diýen demo görnüşini taňar raspsaniýasyny ulanmana ruhsat berýär Flatiron School. Şo açyp özüň bir hepde ýaly özüňi taýýarlap öwrenip görüp bilýän näme zatlar nädip öwredýärler. Meselem JavaScript üçin demo nemesi bardy, curriculum açyp okudum. Men gaterwet göwnüme ýarady. Köp zat öwrendim hem şo taýda. Şoň üçin hem men curriculumuna da seretdim. Beýleki Hack Reactor bilen Coding Dojo'da kän o derece göwnüme ýaramady. Biram Hack Reactor 4 aýyň içinde taýýarlaýarsyň, gaterwet gysga wagt bolýar diýip Flatiron School saýladym. Şol raspsaniýasyna seretmeli. Näme okudýarlar? We häzirki döwrüň nemesi bilen deňeşdirip görmeli. Diýeli modasy diýäsi, trend diýäsi biz. Häzirki döwürde haýsy diller ýörgünli ulanylýar? Meselem React.js, AngularJS frameworklar, JavaScript'in we backend üçin Python'un Django'su bar. JavaScript'in Node.js var. Şolar esasy şu günler üçin ýörgünli bolansaň, şoňa degişli web developer okajak bolsaň, şoňa degişli bootcamp tapmaly bolýar. Haýsy şo zatlary gowy öwredýän bolsa, şo zatlary esasy köp agdaýan bolsa, men şoňa görä tapdym geçen ýyl JavaScript öwrenýän. Başa JavaScript, React öwredýänligi üçin şolar üçin hem kän kommentariýa ýazypdyrlar, gutarıp giden uçurum bolan okuwçylar. Gowy ýazypdyrlar özüm, gaty gowy öwredýärler diýip. Şoň üçin taýladym. Iki kriteriýa boýunça esasy. Üçüncü kriteriýa ýankyrak geçişim ýaly financial assist. Olam şol okuwňa töläp bilmeýän bolsaň ýa-da töläsiň gelmeýän bolsa, şoňa bular dogry mümkinçilik beredipdirler. Daşy aýma-aý kredide bölüp töläp bilýän, hemmesini bir wagtda töläp bilýän ýa-da ýanky men edişim ýaly başga bir kompaniýanyň üstü bilen loan çekip, ýanky kredit pul çekip okuw töläp, soň işe girýänçä tölemeni gezeben bilýän. Men entägän şol işe girýänçä tölemedi ýaly näme kontraktym dowam edýär. Hatta bir ýerde eşitdim, şu dogrymy bilemek bolýan şol eger belli bir wagtda işe girmesen şol pulny soramanan bilýärlermişmi, belli bir şertlere seredip barmy şonýan ýagdaý? Şolar ýaly mümkinçilik bar. Pulny soraman däl, pulny aslynda okumak üçin öňünden geçirmeli bolýar. Ýani financial assistance ortada durýan kompaniýa, bank, Vemo diýip bir bank kompaniýa men okuwymy öňünden төлedi pulny. Eger özüň төлejek bolsaň öňünden töleýän, eger kredide böljek bolsaň öňünden belli bir meçhuplerini geçirip galanyny aýma-aý bölüp tölemeli bolýan. We töläp okuwyny 6 aý okap gutaraňdan soňra
sana 6 ay wagt berýär. Uçurum gününden başlap edil 6 ay wagt berýär. 6 aýyň içinde seni heme taýarlaýarlar, hemem gapdalyňdan şo işler gözleşmäne kömek edýärler. Edil tapyba beren oklar, ýöne gözleşýärler, sana teklif edýärler, şular ýaly kompaniýa bilen bir işleşýär. Şolar şu iş almak üçin bir taýar neme gözleýärler, kadr gözleýärler diýip sana teklif edýärler. İsleden kabul edýän, isleden kabul edýän. 6 aýyň içinde sana şol mümkinçiligi berýär. Eger 6 aýdan soňra sen işe entegam girip bilmedik bolsaň, biziň bootcamp'te hat arkaly tölen puluny ýygyna alyp bolýar, haýyş etip bolýar. Diýeli $15,000 tölen bolsaň, 6 ay okan bolsaň, 6 aýam iş gözlän bolsaň, şu 6 aýyň içinde de iş tapyp bilmedik bolsaň, mektebe e-mail atýan, e-mailiň arkalam şol tölen puluny dolum etýärdi, ýygyna isläp bolýar we mektep sana seredýär, şu etmeli özüniň düzgünleri var, şolary 6 aýlap idarlap gelmeli diýeli, her hepde palança makala ýazmaly, her hepde palança programma çykarmaly we palança adam bilen gürleşmeli. Palança kampanya dokument tawşyrmaly iş üçin diýip şoňaly özüniň düzgünleri var. Şolary da 6 aýlap idarlap bilseň, 6 aýdan soňra tölen puluny dogry ýygyna alma mümkinçiligin bolýar. Doğru. Şol men boş durmadım. 6 aýlap edip bilenme etdim, ine proýektem etdim, iş edem, girjek boldum, şondadan bolmady diýip düşündirmeli-de olara, dogrymy? Soň şo puly ýygyna berýän bolsa aslında bulam inni şo siziň aýdan 2 kriteriýaňyza 3-nji ýa-da 4-nji näme finansiwy bir podдержка da bulam okuwa gir biz sana beren bar kömegiňiz bilen hem girip bilmeseň ay bolýa ony alay puluny ýygyna diýen ýaly gaty bir näme bir näme diýsem sen kömek edýän bir kriteriýa bar. Ulu bir hakyky gaty kömek be. Ona men köp näme de görem o beýle zatlar bootcamp'lerde. Ýok, köp bootcamp'lerde beýle mümkinçilik ýok. Dogry aýtsam 4-nji kriteriýa diýip agzamaly diýdiň welin hakyky dogry aýdýan şonam agzamaly 4-nji kriteriýa girýär. Sebäbi ýam uly kömekleriň biri puluny töläp 6 ay okap 6 aýam iş gözläp işe girip bilmedik bolsaň, ýam şo puluny ýygyna alyp dolum etberde 15.000 alyp bolmany 10.000 alyp bolsa da gaty uly kömek bolýar. Şoň üçin hakykatdan hem agzap geçäýmeli kriteriýalaryň biri bilen. Bootcamp'lerde gyzyklanyp görmeli we soraşdyrmaly, e-mail arkaly, telefon arkaly jaňlaşyp gürleşip bolýar, şeýdip soraşdyrsaň hem köplen öýler aýdýar şuňaly bize mümkinçilik bar diýip. Doğru. Indi siziň LinkedIn'inize girip görende bir näçe proýektem başlataýda GitHub'da döredilen 2 san sahypaňyzdan bar eken de siz barada bir kiçirak bir informasiýa var, siz näme edip ýörsiňiz, ondan soň näme proýektleriň üstünde işläpsiňiz. Şo proýektler şol bootcamp başlandan soňra çelli edip etdiňizmi ýa ondan soň başga ekstra etdiňizmi özüňiz? Asıl men LinkedIn'de goýanlarymyň köpsi bootcamp'y gutarandan soňky proýektlerim we arasynda käbileri şol mektepde gutardyş üçin taýarlan proýektlerimiň dowamyny edenlerim bar arasynda. Biziň şol bootcamp'te biziň mektepde esasy her aý soňunda men diýdim egzamini ýal edip bir programma ýazarýarlar. Onam ýeki öýren oturup ýazmaly. We ýazandan soňra da näme üçin şol dili taýladyň we şol dili taýlanyda näme etdiň diýip şol atlar arada sorak berýärler, sen özüň düşündirmeli oturup. Men şol soňky ýazan programmalarym şol özüme diýeli geljegim üçin has gowy makul bildim we şeýle gowy ýazypdyryn diýip özüme gowy takdir edem soň okuw gutarandan soňra da üstüne oturup birazcık işledim, dizaýny zady barada we şeýdi hem LinkedIn'ime goýupdym. Dogry aýtsam bu programmaları LinkedIn'ime goýanyma 6 ay ýaly wagt boldy. Onuň märi hiç ýyly üstüne işlemedim. Wagtlaryny şol näme diýen pereriwe çykdym diýsem bolar. Ýöne okuw gutarandan soňra şeýle bir zat bar bize teklif edilen mektep tarapyndan şol bootcamp tarapyndan teklif edilen esasy zat biz özümiziň portfoliomuzy ýasamaly. Portfolio bolanda da ýa-da anketa ýaly bir zat, ýöne internetde
sen adyny Google'a ýazyp görýärler. Köplençe iş aljak kompaniýalar. Şo Google'a ýazanna birinji sen adyň barada näme çykýan şu taýda Google'da şonu görýärler. Esasy LinkedIn çykýar we başga da ýerlere anketaňda adyn goýan bolsaň sen adyň şu Google'da çykýar. LinkedIn'e girýärler kompaniýalar. LinkedIn'e girene de sen barada okap biljek gysgaça bir hekaýaçygy bolmaly, biografiýa ýaljak. Şol hekaýada, ýa-ni biografiýada näme degişli bolmaly, şu computer science. Bize şu men biografiýamy Flight Iron Bootcamp kömek edip ýazdyrdy. Şu taýdan ýöriýän Career Service dip grup bolsalar, şolar kömek etdiler. Projektlerim hem, applicationlerim hem şolar şu ýere goýmamy maslahat berdi. Özüm işledim üstüne portfoliom daja şolar özleri kömekleşip diýenýäli maslahat berip etdirdiler. Portfoliom meni özüm hiç işläp görmedik framework'ymy saýlap şoňsy bilen işleşdim. Gatsby.js. Bu arada men webinaram beripdim GDG'de. Gatsby.js men öňe hiç mekdepde öwrenmendim, ýani şu React.js'e ýakyn bolan üçin men oturup üstüne videolar görüp, tutoriallar görüp özümi taýýarladym we şeýdi men portfoliomy şoň üstüne işläp taýýarlapdym. Iki portfoliom aslında şoň ýaly frame hiç tanış bolmadyk framework bilen işläp goýdum. Asıl okuwy toraňdan soňra boş ýatmadlyk üçin adam bir zat taýýarlamaly bolýan. Täze işe girjek wagtyň senden sorulýar. Şol okan frameworklaryň, okan language'laryň hemmesini kompaniýalar soraýar. Näme zat öwrendiň, näme? Ondan şolar barada sorak berýär. Şo taýda aldyrak durmaly, üstüne oturup işlemeli bolýar. Meselem men kan freelance oturup, özüm oturup kan programa düzdüm. Seattle'da bir kompaniýa üçin bir website ýatadym, olam şol LinkedIn'den bolmaly. Şol website'am doly näme diýen, garşylygyna pul teklif etdiler we şoň üçin ýasap berdim. Ol website aslında oturup ýasamak aňsadan däldi. E-commerce website ýasadym. Öňe hiç edip görmendim e-commerce. Aslında e-commerce website üçin hem e-commerce bolanna electronic commerce dip gidýär, bilem online shopping etmek üçin gurulýan website. Diýeli Amazon, eBay ýalyrak website. Edil o derece professional bolmasa da şoňa ýakyn etdim. Ati anhat bolmadı doğru maysam kan wagtym gitdi we hiç ele backend language ulanmany diňe frontend language bilen ýazdym. Täze backend language gerek bolmady hiç ele bizde inventory zat elde girip manual girer ýaly CMS goşup şeýdip website ýasapdym. Mektepden şol okuwy toramdan soňra men üçin özümi taýýarlamak üçin we özümi has ösdürmek üçin gowy kömegi degdi. E-commerce website ýazanym. Barana meselem şol proyektleri ýasap terkaňyz diýeli internetten aňyrdan berdenini bilmeýän dilim ulanyp ýazdym diýäňiz. İnternetten aňyrdan görýäňiz, ondan soň şo taýda berilýän instruksiýalary izarlap şolary etjek bolýaňyz, olaryň edwat terkaňyz meselem ikinji adyma gelende bir zat işlemän galýa internetde videoda işläp dur. Sizde işleyen ondan sonra şeyle ýagdaýlar umuman şeyle kiçijik problemalar uly wagt alyp bilýär-de käwagt. O soň adamyň bir hili ruhu çökkünlügi düşmegi mümkin. Ondan soň bir hili ay bu men üçin dälmikäň diýip pikir etip başlamak mümkin. Inni garaz täze başlayan programistlaryň başyna gelýän birinji problemajyklar da bular. Şolary ýaly ýagdaýda nädip özüňizi alyp çykyp, nädip motivasiýa tapdyňyzda, ýeňip bildiňizde içiňizdäki şol sesi, şol sizi birazjyk ruhuňyzy düşürýän sesi nädip ýeňip bildiňiz? Asyl men özümde de kan boldy şeýle ýagdaý. Men okuwa başlan wagtym men oňurmaýan bir zady diýilen düşünje kan bolýar adamdan. Ol hemme kişide bolýar. Programmers ýa-da diýeli developers, software engineers have a imposter syndrome diýilýär. Imposter syndrome bolanda da adamyň özüne bolan güwni ýetmezçilik. Men şunu oňurmaýan diýip adam özüne anandyrýar. Şeý diýip özüňe bir gezek aýtsaň ama ýan beýni şonu alýar gönüm, men oňuramak diýip. Ondan soň beýni bir gezek alsa-da oja galýar ol içiňde. Sen näçe özüňi zorlap ýazjak bolsaň şol imposter syndrome seni ýüregiňe düşüp durar. Oňurmaýan sen şunu diýip. Men de mektepde kan boldy. Maňa şol esasy maslahat beren mugallimim. Şo imposter sindrom arada biraz gurrun beripdi.
Menen bahane diýen men ýani hiç okumadım, öwrenmedim bile maksatlar diýsem şol maňa düşündiripdi. Bilmeýän bolsaň gapdaryna oturup üstüne işle. Meselem sen diýäň giýje günni wagtyň gidýär. Dogry aýdýan, men her programmam guramly olan saatlyk bilen 5 minutda, 10 minutda ýa-da 3-4 sagatda gurup gotarmadym. Oň üçin ara Aa. günler, hepdeler wagt gidýär. Oturyp harjamaly wagtlaryň bolýar, internetten alýan, copy paste edip alýan kodlary işlänok. Asal bu her bir developeriň sunugaty da copy paste edip alyp ogurlap, onam işledip bilmek. Asal Aa. onu ogurlap bilýän hemmeksem ogurlap bilýär, taýýardyran programmaň koduny alyp ogurlap bilýän adam gatykän, ýöne şonu işledip bilmek bar. Bize ilki men geň görýärdim, onu ogurlap biriniň koduny alyp işletmeli boljak bolsa onda näme gerek bu okuw diýip da. Onu şonda gülýärdi da goýlym aýdyp sen şonu alyp oturup işledip bilmek de bar esasy sunugat diýip. Giýje günni oturýan işlänok şo taýda nädip alyp çykmaly, başaryp çykmaly. Bize öwredilen esasy iň gowy metod. Diýeli 1 sagat, 2 sagat kod ýazandan soňra 15 minut, 20 minut arakasma bermek. Hökmän beräýmeli. Sen bir zadyň edil ortasyndan şoňa içine girip barýanam bolsaň, özüň sagatyňy düzük goýup 15-20 minut wagt bermeli. Sebäbi adam köp otursa, uje beyni bulaşyp gurýar. Programistçilik diýilen ugur gaty kyn ugur. Ýazýan zatlaryň özüň düşünmäni başlaýan wagtlaryň bolýar. Şo wagtda ýa sen arakasma almaly wagtyň bolýar. Men näme diýdim, ýazyp oturan programmamy işlemän başlaýar diýeli 1 sagat, 2 sagat üstüne oturdum, uje bolanok, daşary çykyp ýörek gelýärdim 15 minut. Ýa-da alyp eliň alyp kofe alyp balkona durup kofe içýän, daşaryň tynlaýan bir dünýä ýüzünde hereket edip duran zatlary görseň, ünsüň uje şoňa sowulýar we beyniň näçe bulaşyp duran bolsa soň ýygyna gelýär. Diýeli geçmişde şo köp kitapda özüňizem garşylaşansynız, alymlar, zatlar näçe üstüne işläp hiç il tapanak bolyn, gidip başga bir zat bilen meşgul bolup oturýar, şo zat kellesine gelýär. Diýeli käbirleri neme Eureka diýip gyrýan neme bar, banýady şu oturýar, kellesine gelýärde, ylgak gidip Eureka diýip men tapdym diýip ylgaýan nemeler. Her hili prikol, gyzykly ýagdaýlar bolýar. Bizde de köp bolýar. Meselem diýeli şunça üstüne oturýan kelläňe gelenok, gidip bir stakan kofe içip daşarda balkonda daşaryn adamlar synap turýan, göni ýalňyşyň kelläňe gelýär. Ha, men şunu şeýsem işleýär aja diýip. Ol 15 minut wagtyny harjanan soň gelip gelip otursaň uje gülýär bolup durýar da bir hili. Men özümde kan peýda etdi şol. 15 minut break almak köp peýda edýär. Bolmasa da diýeli bir problemaň üstüne uje 2 günden bäri oturýarsyň hiç işledip bolanok, başaranok. Özüňden köpürak tejribeli adama jaň edip haýyş edämeli. Men şuň üstünde kan işledim, edip bilemok bir koduma sereday diýip. Olarja bir görene bilýär köp zady. Dogry, birazjyk tejribesi olan üçin kömek ederdi ýani. Hakyky. Hakyky, olaryň kömegi degýär. Meselem şul ýolda başlangyçdan belli bir derejäge ýetmek üçin ingliz diliniň roli barmy? Meselem ingliz dilini size beýem Türkmenistanda okapsaňyz da hali inni başlayacak okuwçylarymyz barsa şolara näme diýmen ingliz dilini bilseler, gomy ýa bilmeselerim alyp çykyp bolýarmy? Siziň näle pikiriňiz bar bu soragy? Asal ingliz diliniň roli barmy diýilen soragy howa diýsem häzir hemmeksi gorkar. Özüne güwüni ýetmäni başlar. Asal roli bar ýöne programistçilik ingliz diline bagly däl. İngliz dili bilmeýänem edip ýören gatykän. Meselem men okuw gutarandan soňra bir website tapdym. Şo websitede 2 adam bolup garşylykly bir-biriň interview edip taýýarlap bolýar. Interviewde de sorak jogap alýan, bir-biriň bilimini derejäne barlap bolýar. Men şonda Russiýada, ýalňyşmasam Moskwada işleýän bir Andrei diýip program bilen tanışdym. Şo websitede özi çem papal saýlap berýär, kim bilen işleşmeli boljak bolsaň. Ol bolup bilerdi Hindistandan bir diýelim mithunan bolup bilerdi, Ýaponiýadan bir tekaşiýan bolup bilerdi. Luboy bir ýerini dünýä ýüzünden saýlap saň garşydaş edip hökmüne berýär. Garşydaşyňam saňa 3 tane sorag taýýarlap gelýär, sen hem oňa 3 tane sorag taýýarlap barýan, şeýde ben 1 sagat, 1,5 sagat oturup oň bilen kod ýazyşyp bilýän. Şo taýda men göz ýetirdim, ingliz dili bilmek hökmän däl. Programistçilik üçin. Şolaglan doly öýde oturup öýde hiç ili okuwa gitmäni, üniversitede gitmäni öwrenen we diňe rus dilini öwrenen programistçiligi. Bu diýmek ingliz dili bilen okmy, olaglan bilýär ingliz dilini, o gürleşýär, men bilen hem gürleşip otur ýöne. Men nidi doly özüm
rus dili websaytlardan, YouTube'dan dağıttan oturup özüm taýýarlandym. Täze ingliz dilini gowy bilen okdum. Soň kursa gatnap başladym diýip görüň berdi şol. Şolar ýaly programmistçilik öwrenmek üçin ingliz diliniň roly gaty az. Ýöne diýjek bolýanym. Ýene bir tarapam bar, eger köpürak informasiýa gerek bolsa diýeli, rus dilini öwrenmäne mümkinçilik azyrak ýa-da türkmen dilini öwrenmäne, türk dilini öwrenmäne mümkinçilik azyrak. Esasy programmistçilikde şol hemmesi ingliz diline goýýar, ingliz diline düşündirýär, sebäbi şo internasional dil ingliz dili bolan üçin her kim şondan düşündirýär we şondan öwrenýär. Doğru. Şol indi ýanky beren misalyňyzda şol Andrey'in gowy tarapy bir tarapdan Rus websaytlary, Rus forumlary hem az däl bir tarapdan dogrymy? Olaram bir terjime edip gol diýerler. Meselem Andrey bir zady başarmasa bir websayta gidip men şoňa düşünemek şu ýerde näme etmeli diýip rusça ýazar bilen şoňa kömek etjek rus dilini düşünýän nämeler bar-da, çeşmeler bardyr, eýän biri sorandyr, şol sorawy şonu görüp jogabyny tapýandyr ýa-da hiç kimse jogap bermedik bolsa öz başga bir kömek eder. Ýöne meniň synym boýunça şu aýdyşyňyz ýaly edildiýene gerek gal, ýöne ingliz dili fundamentlary bolsa birazcık aňsatrak bolar bu ýol. Birazcık jogap tapmak, soramak ýaly nämeler şo zatlary bilýän bolsaň bulara indi bazı zatlarda şu taýda şunu edip bilemek, ne edip etmeli ýa-da biri sorapdyr şoň jogabyny bir düşünseň bolýar-da. Biram düşünmeseň hem bir topar online nämeler terjime edýän websaytlar, programmalar bar. Şolaryň üstünden hem terjime düşünüp bolar aslında. Ýöne olam wagt alýar-da. Wagt alan üçin umuman aýdamyzda edildiýen hökman gerek diýip gorkmam oturmaly däl, ýöne bolsa gowy bolar, aňsat bolar diýsek. İngliz dili hakyky ingliz dili bolsa hem aňsat bolar, hem wagtyň çalt bolar. Soňam diýeli köp berilen ýanky sen alap geçsiň ýaly köp berilen websaytlarda ýa-da YouTube'da videolarda inglizçe öwredilýär şonu. Çeşmeken. Wa çeşmeken. Şoň üçin ingliz dili bilseň has gowy bolar programmistçilik üçin. Soňky soralarymdan biri şol inconsistency diýär, şol problema, izigderlilik bolmazlygy mümkin käbir adamlarda. Meselem men hatta özümden hem aýdyp bilýän şonu bir proýekte başlamaly, bir kursa başlamaly, internetden tapyp gören bir kursumy başlaýan. Olam meselem 2 aýlyk bir kursdur. Bir hepde gowy edip taýýarlanýan, her zada öýüşini hem edip başlaýan, videosyny hem görýän. Ondan soň ikinji hepde birazjyk bir hili pyssaryp uzaklaşýan, hatta şonu edesmem kompýuteriň öňüne oturýan, hem kopyamy taýýarlap, ýöne şol klawiatura basyp şol dowam edip bilemokda. Käbir ýagdaýlarda, käbir halatlarda şoňa meňze situasiýalar bolýar. Bu diňe programmistçiliге bagly adam däl, boy başga bir uğurdadan bolmagy mümkin bu. Indi meselem siziň başyňyza şuna ýagdaý geldimi we siz nädip meselem gelen olsa nädip şonu çözdüňiz ýa-da gelen bir şu ýagdaýy ýaşan dostuňyz, tanışyňyz barsa olar nädip çözdü? Şu barada aýdyp biljek bir maslahatyňyz barmy? Inconsistency diýip dogry agdap geçdiň. Dogry aýtsam bize öň mektepde şol okap başlan wagtymyz şo Flatiron School'da aýdylan zat consistency is the key for success diýip aýdylýardy. Şol dowamlylyk, dowamly özüňe şoňa bermek, ýani üstünlük üçin iň ýakyn näme açar bolýar-da. Bir zadyň üstüne oturup bir zat öwrenenden soňra dowam edip okamasaň wagt geçirmeden ýagmyň diýen okugy tarandan soňra da men birintek programmalar ýazdym. Entägem üstüne oturup işleýän, video görýän hatda bu bolmasa dowamlylyk iň esasy zat programmistçilikde sebäbi gatçal ýadyňdan çykýar. Edýän zatlaryň hemmesi ýadyňdan çykýar. Göni aňyrsy ýara bir hepde 10 gün uje men diýelädir geçen ýyl şu wagtky ýazan programmalarym açyp okasam öz kodumy özüm düşünemek hiçeli. Näme ýazypdyryn, näme edipdirmin Allah Taala düşünäýmese men düşünemek ýani özüme käbir gakarym gelýär sebäbi
Men özüm oturup yazdım. Yani sen özüň oturup okuyan şonu muny näme üçin ulantyryp oýlanyp bilýän. Bu näme gerek boldy ka diýip. Ha. Öçürseň işläni ok programmaň şo kody öçürseň üýtgetseň işläni ok ýöne şo duruşuna duruşa işleýär şol. Ha. Şo bir hili bir diýeli ýadyňdan çykarýar. Adam fakir bir hepde mundan öňki ýazan kodlaryň käwagt ýadyňa düşmäni bilýär. Men diýeli Ha. bir programma başlapdym edil haýsy programma dadygymy ýadyma düşenok ýöne özüm oturup işledim. Front-end language Gatsby bilen ýazan bir programmamy başlan wagtym gatongat gidip barýardym. Soň ýarsyna bölmeli boldy. Başga bir programma etmeli boldum. Onu taşladym. Gidete bir hepde 10 gün ýaly aradan geçdim. Olin gün ýadymdan çykartyp nisada düşünemok. Täzeden başlamaly boldy ýene. Hmm. Şoň üçin consistency bolanda doly şu özüňi şol bir zada başlanmadan ýydan üzmäni taýýarlanmak. Gaty wajyplatlaryň biri. Menem ökünýän käbir ýerlerde şo zatlary gowşatdym we häzir hem şu wagtdan şoň ýydan ilerlejek bolubam, ýene ýetişjek bolup üstünde oturup işleýän zatlarym kän. Şoň üçin aýtjak bolýanym bir programma öwrenseň sypdyrmany doly diňe öwrenmeli, ýydan galmaly däl. Şonu bilýän hem ozan gaýtalap durmasaň ýadyndan çykyp gidýär. Doğru, doğru. Menin hem şul problema boýunça meselem forumlarda aňyrda berdi okak görýän de programistler nädip çözüpdir. Osaň Ha. bir topar tejribeli programistlaryň aýdan sözü näme her bir bölümde özüniň kanunlary bolşýaly programistçylygyň birinji kanuny ABC kanun bar diýär. ABC de aslında always be coding diye. Yani her gün, her wagt kod edip dur, kod yazıp dur. Yani koddan uzaklaşma, uzaklaşan wagtyň eýem şo dowamlılık ýitýärde, ondan soň ýatdan çykaryp başlaýan, islegem gidip gaçyp başlaýar diýilen ýalda ABC always be coding diýip kiçi gysgadylyp aýdylýar-da. Şol programistçilygyň ABC hem alfabetiň başlangyjy berdi Amerikada. Şol alfabetiň başlangyjy ýaly programizmiň başlangyjy şol ABC'si, ýagny şo hemişe kod etmek diýerler. Ondan soň şol başga ýerden hem eşitdim şol Josh Kaufmanyň bir videosunda näme diýär, bir boy bir uğurda saz çalanna ýa sportsmen bolanna ýa doktor tapaw diýok. Näme etseň şol 10.000 sagat şol uğura berseň diýä, şol uğurun professionaly derejesine ýetýän diýär-de. Indi şol dowamlylygam şol 10.000 ýoly geçmäge kömek edýär. Şol meselem men şu wagt bilmedim diýeli şu 10.000 sagadyň belki 100-nji sagadyndadyr, belki 200-nji sagadyndadyr. Şol ýolda näçe sagat beren bolsam, wagtymy näçe köp beren bolsam şol uğra şo derejede men ukyply, şo derejede bilýän. Ýöne bu problema meselem 1 ýyl öň 200 sagat berip 1 ýyl boş duran bolsam, şol 200 sagadan boş giden ýaly bolýar biziň uğurda da. Şoň üçin dowamlılık, şoň üçin hem gerekmika diýen bir tarapdan hemme zat bir ýatdan çykyp gidiber da, ýanky aýdyşyňyz ýaly bir hepde soň görýän bolyn. Как будто men yazmadyk ýaly da, ne men ýazan bolsam beýle bolmasdy, ýadyndan çykmasy diýip. Aýdýar da adam. Mehmet internette şu arada bir prikol gördüm men. Men diýär bu kod ýazan wagtyma bir men düşünýärdim, biram Allah Taala düşünýärdi diýär. Häzir diýdiň Allah Taala düşünýär diýär. Şolar ýaly. Şolar ýaly kän bolýar mende däder oturup öňki programmalar maçyp okap görýän kodlarymy şaýdan hem ulandım zat diýip bolyn. Köp ýerine düşünemek özüm. Kim ýazyk kamyny boturýan? Ýöne ýazan menden başga hiç kim ellemedi. Belli, öze sebebi esasy kodu menne bolansoň. Şolar ýaly. Dogry aýdýan, dowamlılık, ýygy giderlilik iň esasy açar bolýar computer science ýa-da diýeli software engineering bölümlikde. Doğru. Inni jemlejek bolsak ýaz geldi siziň aýtjagyňyz ýa maksadyňyz ýa goşşagyňyz bir zat bar bolsa umumyň nämelere asobyn inni başda birinji kurs, ikinji kurs bolan programistler bolmagy mümkin ýa inni häli näme orta mektebi gutarjak bolýan okuwçylar bar, şolar dinleýijilerimizin arasynda şolara berjek maksadyňyz bar bolsa şolary alaly biram. Meselem siziň LinkedIn'inizi, e-mailinizi goýsak, olaryň hususan aýry bir soragy bar, size arkaýyn ýazyp bilerlermi? Şol barada siziň
näle diýsem, razylygyňyzy alyp bolarmy? Olar ýazybersinmi ýa Конечно, aha. конечно abi. Ben özüme de ilki şu lugry saýlan wagty men özüme de gatykän kömek gerek boldy. Kömek diýene bärde näme diýen bir elinden tutup öňüňe düşüp ýören adamam bolanok, ýöne esasy maslahatyňa şol maslahat sorasaň şoňa jogap berýän adamlar gaty uly kömek edýär durmuşda. Maňa şolar ýaly adam kän gerek boldy. Kän tanamokdum dogry aýtsam köp kişini. Şolar ýaly ýagdaýda bir adama hükmen mätäçlik bolýar. Soratyn gelýär şol ordan näil zatlar bilýän bolsa saňa ýol görkezip biler zat diýip. Конечно, men bilen hükmen habarlaşyp bilerler. Men nomerim diýen e-mailim bilen zadym goýup bilersiň LinkedIn'imi. LinkedIn mazas aňsat bolaýmasa diýjek boljak. Sebäbi taýda göni näme diýen SMS-leşip ýazyp bolýar LinkedIn'e. Şu ýazylan soraga köplenç çalyp jogap berip bolýar. Şol has aňsadyrak bolup biler. E-mail bilen goýup bilersiňiz. Bar. Ondan şol LinkedIn'inize däm, e-mailinize däm goýars. LinkedIn'de bolmadyklarym näme LinkedIn döretse öz üçin hem gowy bolar aslında. Birden ýagdaý bolmasa ýa başga bir sebäpler baglansa da e-mailden göni ýazyşyp bilersiz. Emme maslahat berdiýiň ölen şo maslahatda men iş gözlejek bolýan adamlar üçin we programmistçilikde özüni östirjek bolýan adamlar üçin esasy açarlaryň biri LinkedIn bolup durýar. LinkedIn'de gatykän informasiýa bar, gatykän iş bar we iň professional bir diýeli bir çeşme LinkedIn. Şuýda köp zat iş edip bolýar, köp zat öwrenip bolýar. Şoň üçin LinkedIn ökmen açsynlar. Mektepde okuyan tapagy ýok, olar Instagram açyp bilýärler, Facebook açyp bilýärler, LinkedIn'e dökmen wagtlary bolarym kaýdyan. Otay professional Facebook hökmünde ýa-da professional Instagram hökmünde kirip bilersiňiz. Gatykän kömek edýändir LinkedIn'in. Ikinji berip biljek maslahatym şu wagtdan bir diýeli bir çeşme tapyň, internetde gatykän nemeler bar, öwrenmäne mümkinçilikler bar. Udemy diýeli, FreeCodeCamp diýeli, HackerRank diýeli şolaryň hökmen birini saýlap, başdan soňa çelli okap, hemem gapdaldan programa neme diýeli, mesele zat mysalda çözüp özüňi taýýarlap bolýar. Şu wagtdan başlap bilerler. Mektep okuwçylaryna da degisli, universitede täze başlanan 1-nji, 2-nji, 3-nji kurs tapagy ýok. Hökmen bir bootcamp'e girip okamaly diýilen zat ýok. Mene dogry aýtsam, şu zatlary öň bilýän bolsam men özüm ýeködüm oturup okap öwrenip bilerdim diýip pikir edýän. Ýöne de ökonomik okuwakanymy diýjek bolýanym şunu online häzir gapdaldan şu wagtdan başlap bilerler. Bir ýyl ýaly özüňi gowy taýýarlagandan soňra ýa özüňe dogry göwlüň etip bilýär öwrenen zatlaryň bilen. Şoň üçin diýjek bolýanym şu wagtdan online okap öwrenip başlasaňyz gowy bolar. Dogry. Hatta İngiliz dilini bilmeýän bolsaňyz, meselem aňara bu ýanky sanak geçen çeşmelerinizi biz girip bilemzok. Olar İngiliz dilini diýseňiz, YouTube'da şol türkmençe bir-iki nämedem video bar ödýän şol maksat diýip biriniň şo programmistler üçin başlangyç programmistlara video döret başlapdyr. Soň Murat Nesirowyň Python dili boýunça kiçijek kursu var, doğrumy? Ýalňyş bilmesem. Şolar hatda mesela şolar İngiliz dilinde däl mesela şolar birinji başlangyç bolup şolary gutaryp hatta şolar gutaryp oturýanňyz ýanda da bazy we İngiliz dilini öğrenip ondan soňky kurslara hem şeýdip dowam edip bolar. Sebäp bir dili öğrendiňmi ikinji belek teknologiýalar, belek programmalar şoňa meňzeş bir logika boýunça gidýär-de bir sähel sintaks ütkeşikligi bilen ýa-da başga bir täze goşmaça häsiýetleri bilen tapawatlanýmasa başga mezady bir 70-80% bir meňzeş bolýar. Dogry diýňler. Bir dili gowy öwrenten galan ýydan alyp çykmak aňsat esas şo logikasyny oturdup bilseň ýygy aňsat bolýan eken. Bolýa ýaz geldi. Bugün bize şu wagtyňyzy aýryp geleniňiz üçin, maslahatlaryňyz üçin, tejribeňizi paýlaşanyňyz üçin sag bolun. Dinleyijilerimiz, eger isleseňiz, öz razylygyny eşitdiňiz, kömek gerek bolsa, website development bilen baglanyşykly soraňyz bolsa, ýazyşyp bilersiňiz. E-mailini we LinkedIn'ni biz şu podcastyň aşagynda goýarys. Häzirlikçe hoş galyň, ýaz geldi. Sizem sag bolun. Sag bolun köp. Bolýa.